Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň saglyk puduwyndaky ygtybarly çeşmeleriniň we garaşsyz neşirleriň Türkmenistanyň çägindäki koronavirus ýokanjynyň gerimini açyp görkezýän ygtybarly maglumatlaryna garamazdan ýurdun çägine hiç ýyly COVID-19 hadisasyny hasaba almanyny öňe sürýän Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramagy tarapyndan syýlaglandy. Türkmenistan COVID-19 pandemiýasy döwründe ýurdun saglyk goruýş işgärleriniň tagallalarynyň ikrarnamasy hökmüni bütün dünýä saglyk guramasynyň syýlag aldy diýip guramanyň resmi web-saýty 16 maýda habar berdi. Türkmenistanyň döwlet saglyk maksatnamasyna laýyklykda ýurdun saglyk goruýş ulgamy ýokary tehnologiýaly lukmançylyk enjamlary bilen döwrewaplaşdyrylýar. Ilatyň saglygy we awadaňçylygy köpçülikliň sport tesgalary bilen hemde sagdyn durmuş üçin zerur bolan esasy ýöreligleriň we ukyp başarnyklaryň wagt edilmegi bilen goldanylýar diýip bütün dünýä saglyk guramasy aýdýar. Ýurtda dürli ýokunç keseleriň öňüniň alynmagy, ýüze çykarylmagy we bejerilmegi irgiderli ösýär we halkara hyzmatdaşlygy güýçlenýär diýip bütün dünýä saglyk guramasynyň resmi web-saýty aýdýar. Bütün dünýä saglyk guramasy Türkmenistanyň beýleki käbir halkara guramalary bilen bir hatarda bütün dünýä saglyk guramasyny ygtybarly we uzak möhletli hyzmatdaş hasaplaýanyny aýdýar. Maglumaty görä Türkmenistanyň saglyk goruýş we derman senagat ministrligine baýrak gowşurmak dabrasy geçirilipdir we oňa gatnaşyjylar syýlag üçin bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa Sewiti boýunça müdiri Hans Kluge minnetdarlyk beýan edipdirler. Hasabatlary görä 2019-njy ýylyň ahyryna ilkinji gezek Hytaýyň Wuhan şäherine ýüze çykarylan koronavirus keseli pandemiýa yglan edileli bäri Türkmenistanyň hökümeti öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Bütün dünýä saglyk guramasy ýalan sözleýär, türkmenler ölýär diýip 2 ýyl mundan ozal Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmenler ellerini plakat alyp bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistan boýunça hereketsizligini protest bildirdiler. Şonda demonstrasiýalara gatnaşan türkmenler gara tabyt göterip bütün dünýä saglyk guramasyna we Türkmenistanyň hökümetine garşy nägilelik beýan etdiler. Galaberse daşary ýurtlarda ýaşaýan bir näçe türkmen aktivisti özleriniň sosial media çykyşlaryna Türkmenistanyň hökümetiniň ýurdun çägine koronavirusy ikrar etmegine gahar gazap beýan etdiler. Türkmenistanyň näçe adamy bu keseliň ýokşanlygy we näçe adamyň bu kesel bilen aradan çykanlygy tas döwlet suru hökmüne saklanýar. Ne Türkmenistanyň döwlet ýeçiligine köpçülikliň habar berişleri, ne de resmiler koronavirusyň ýurtdaky hakyky gerimi babatdaky maglumatlar bilen çykyş etdiler. 2020-nji ýylyň tomsyna bütün dünýä saglyk guramasynyň ýörüýte COVID missiýasy Türkmenistana sapar etdi. Munyň ýa Türkmen hökümeti howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň adatdakysynyň köpülerini öňe sürüp ýurt boýunça maska düzgünligi ýeridi. Pandemiýanyň ilkinji günlerinden başlap halkara howa gatnawlary, sewtary hereket berk çäklendirildi. Zerur haritler satylýan dukanlardan daşary sewda merkezleri we bazarlar ýapyldy. Pandemiýanyň arasyna enjeme Türkmenistanly howa gatnawlarynyň ýatyrylmagy zerarly daşary ýurtlarda galdy. Apreliň soňky 10 günlüğünde ýurt boýunça pandemiýa çäklendirmeleri gowşudyryp başlandy. 1-nji ýyldan başlap ýapyk binalardan we transport serişdelerinden başga ýerlerde maska düzgünini ýatyrmak meýilleşdirilýär. Bu aralykda bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirus kartasyna görä dünýäde öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisasyny ikrar etmedik ýeketäk döwlet Türkmenistan bolup durýar. Öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisasyny tasdiklamadyk beýleki bir ýurt. Demirgazyk Koreýa 12-nji maýda ilkinji gezek ýurdun territoriýasyny resmi taýdan tasdik bolan koronavirus hadisasy barada habar berdi. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistana gowşurýan syýlagy Demirgazyk Koreýanyň COVID-19 keselini boyun almagynyň ýyzyanyna gawat gelýär.